Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmelaşýar. Gepleşmeli başına Türkmenistan prezidentinin gol çeken resmi namatı bilen tanışdyrýar. Awada milli täzelik dolugyny deň jalýanyň wagtyny gyzykly we netijeli geçirmek üçin has amatly şertleri döretmek, olaň howpsuzlygyny ýokary derejede öpçünetmek, hememe deň jalýanlara edilýän hyzmatlaryň hilini ýokarlandyrmak maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary bol çekdi. Resmi nama laýykda Awada milli täzelik dolugyny deň jarşy guramak boýunça dolandyş merkezi döredildi. Onuň düzümi tasdiqlandy. Şerekeme resmi nama bilen Türkmenistanyň Sağlyk uruş we derman senaty ministrligine Awada milli täzelik dolugyny deň jarşy guramak boýunça dolandyş merkezi hakynaky düzgünnamany işläp taýýarlamak we belenen tertipde tasdiqlamak. Balkan vilayatynyň häkimligi hemde degişli ministrlikler we puduklyny dolandyş idaralary bilen birlikde 2021-nji ýylyň 1-nji iýuny, 1-nji sentýabr aralygynda Awada milli täzelik dolugyny adamlaryň deň jarşyny guramagy üpçün etmek tapşyryldy. Indi bolsa hormatly prezident bilen adyna gelen gutluklar bilen tanışdyrýar. Ilkinji tanışdyrjak gutlugymyzy şeýle diýilýär. Onuň alyklary meniň doganym Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Mübarek orada bayram münasibetli siziň alyklaryňyzda tüý sürekden çykýan gutluklarmy we iň umut arzuwlamy ýolamak meniň üçin uly hormatdyr. Şununla bağlykda beýik Allah Taaladan siziň alyklaryňyzda berkjan saglyk we bagtýarlyk Türkmenistanyň doganlyk halkyna hemem ähli musulman ümmatyna bolsa öňügidişlik, gülläwdiş, hemem durnuklyk geçilmegini dileýän. Siziň doganyňyz iki muqaddesyň hyzmatkary Salman bin Abdulaziz Al Saud, Saud Arabistanyň paşasy. Bu gutlukda şeýle diýilýär. Onuň alyklary Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Siziň alyklaryňyz gadarly doganym muqaddes orada bayram münasibetli Aljeryň hökümetiniň halkynyň adyndan hemem hut öz adymdan meherli gutluklamy, hemem iň gowy arzuwlamy iýerýändigime şatdyryn. Beýik bir bardan bize hemde tutuş musulman ümmatyna gülläwdiş we rızgaly döwlet eşilmegini, dünýäde ýaýran ýokunç kesellerni halas etmegini, halklary ähli betbagçylyklardan hemem howplardan gorap saklamagyny, şeýle-de asuwdylyk, howpsuzlyk we agzybirlik dileýän. Fursatdan peýdalanyp siziň alyklaryňyz bilen halklarymyzyň bähbidine, biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny putuklandyrmakda hyzmatdaşlyk etmäge taýýardymy ýene bir gezek bellemek isleýän. Jenap prezident gadarly doganym, meniň şuňgur hormat goýýan mardaky ynandyrmalamy kabul etmeňizi haýyş edýän Abdulmajid Tebboune, Aljer Halk Demokratik Respublikasynyň prezidenti. Şun paýtagtymyzdaky mekan köşgüni ýurdumyzyň ýokary gödökçilik idarasynyň guramagyny hormatly prezident bilen dörejlik zehinini kemal tapan, hemem ähli halk söýgüsine münasip bolan Ak şekerim Aşgabat adly kitabynyň tanışdyryş dawarasy boldy. Uly ruh berentlik döredän başara minister kabinetining başlygynyň ornatary ýokary gödökçilik idarasynyň başlygy Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Bu yerde guralan davaral şähre gatnaşylan welosipedli gelmegi, hormatly prezidentimiň başlangyjy bilen ýaýbanlandyrılan giň möçörli ekologiýa şäheretiniň ähli halk gollawyna münasip bolýanlygynyň aýdyň beýanyny urly. Garaşda baky tarap Türkmenistanyň paýtagtynyň 140 ýyllygynyň hormatyna yglan edilen ekologiýa şähereti ýurdumyzda sagdyn durmuş ýörelgeleriniň tarapdarynyň sanynyň artanlygyny, oň halkymyzyň durmuşyna mäkem ornaşýanlygyny alamatlandyrýar. Milli liderimiziň ekologiýa we daşgur şo goramak ulgamyna giňerimli işleri aýratyn ähmiýete eýe boldy. Muňa öýde ýurdumyzyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugry hökmüne ketgitlendi. Diýarymyzda ykdysady we durmuş ulgamyna amala aşyrylýan toplumlaryň özgertmeleri maksatnamalary, raýatlarymyzyň ähli wagtda awadançylygynyň möhüm şerti hökmünde ekologiýa bilen aýrylmaz baglanyşyklydygyny aňlatýan bu şähere ketgitlenen döwürde halkymyzyň durmuş kadatyny urly. Yurdumda ekologiya sport şäherleri ýygydarly geçirilýär. Saglyş we terbiýeçilik ähmiýetinden başga da olar jemgyýetiň ekologiya medeniýetiniň ýokarlandyrylmagyna we kämilleşdirilmegine ýardam etýär. Paýtagtymyzdaky mekan köşkünde geçirilen ähmiýetli şäher münasibetli bir ýerde sergi ýaýbanlandyryldy. Onda şekilleniş, amal haşam sunuwatynyň muzey gymmatlyklarynyň eserleri görkezilýär.
Sergide hormatly prezidentimiň döreden ähmiýetli eserlerini, akaldeki bedegleriniň gözelligini, alawaýlyň wepadarlygyny wasp edýän şekillendiriş tunugatynyň işlerini mühim orun berilipdir. Arkada prezidentimiň Ak şäherim Aşgabat adly kitabynyň tanışdyrylış dabaratyna gatnaşyjylar öz çykyşlaryna halkymyzyň bagtyar durmuşynyň berqarar bolmagy, ýurdumynyň mundan meýlekde gülläp ösmek uğruna ýygyderli tagalla edýän üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar. Bellenşi ýaly Aşgabat agardy bolan, ýagşy umytlaň amala aşýan, dünýä nutgalyk asylly ýörelgeleriň berqarar bolýan şäher hökmüne iqrar edildi. Türkmenistan parahaçylygyň we anaşmaň watan ýylyna özüniň 140 ýyllygyny belleýän Aşgabat şäheri bayramçylyk ruhyna belin tepkitlerini nazarlaýar. Davarada çykyş edenler mukaddes garaşdyrlygymyň 30 ýyllygynyň, hemem Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygynyň bellenýän ýylynyň taryhy ähmiýeti bolan şanly wakalary betlenýändigini nykdylar. Bu ýylla ady rowayaty öwürlen Akhan adly ajaýyp bedegiň taýynyň dünýä iýilmegi, oňa bolsa hormatly prezidentimiň Aşgabat adyny goýmagy şu ýylla bolup geçýän wakalara ýaty garşy pursatlary betlenýändigini aňlatýar. Şeýlede çykyşlarda Aşgabat şäheriniň Guinness'in bütün dünýä rekordlar kitabyna 11 gedek giýrenligi barada aýdyldy. Muň özi paýtagtymyzyň şäher guruluş binagarlyk maksatnamatynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegine, ören jogapkärçilikli we hemme taraplaryň esasy çemeleşilýändigini aňladýar. Şunlukda ekologiýa we innovasiýa meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Şeýle bir şäher bar ýeriň ýüzünde, arkadagyň Ak şäheri Aşgabat. Tylla gaşdyr goýa dünýäň ýüzüne, arkadagyň Ak şäheri Aşgabat. Göwnneýgiň hatar zaý gördüm, her birini uly şähre taý gördüm, görkünne gün aklygyna aý gördüm, arkadagyň Ak şäheri Aşgabat. Biziň her birimiz özümiziň beýik döwletimize boýsanýas. Biziň göwnnemimiziň aklygyny, arzulamyzyň aklygyny, maksatlarymyzyň belentligini özüne jemlän Ak şäherimiz Aşgabatda boýsanýas. Hormatly prezidentimiň döredici liderdigine boýsanýas. Hormatly prezidentimiň dörediciligi bolsa, ören giňgerimlidir, köpürlidir. Çeper kitaplar, şeýle çuňur kelamlar şol dörediciligiň diňe bir bölegidir. Aslynda biziň gahrman arkadagymyzyň döredicilik paýgasy, taryhyň döredilmegine, biziň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň döredilmegine, nesilliň rowşan geljeginiň döredilmegine ör boýna galýa hakyky many mazmuny tapýar. Gahrman arkadagymyz şeýle bir kämil aýdymy döretdi. Ol çağazyklyň şad-şadyan gülkösüdür. Biziň gahrman arkadagymyz şeýle bir owazy döretdi. Ol ýürekleriň gamsız gürsüllüsüdür. Gahrman arkadagymyz şeýle bir şagyr döretdi. Ol jemgyýetdäki dözülgi dutar ýaly belen sazlaşykdyr. Biz täze ajaýyp eseri bilen toý şatlygymyzy goşulandyran hormatly prezidentimize ýene bir gezek tüýsürekden sag bolsun aýdýas. Türkmen paýtagtynyň, Türkmen döwletdirliginiň binýatlaryny ähli taraplaryň berkidýän gahrman arkadagymyzyň janynyň sag, belent başynyň aman bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Arkadag prezidentimiň 6 bölümden ibaret täze kitabyna paýtagtymyzyň döwrap binalarynyň çeper bedegli suratlarynyň ýerleşdirilmegi kitabyň ähmiýetini hat artdyrýar. Milli liderimiň täze eserine belleşi ýaly bina gurmak, ýol çekmek, guýy gazmak ýaly asly işleň türkmen ýylyna mukaddeslik daýylýar. Halkymyz bu hünärleri sogaby şataplaýar. Şeýlelikde paýtagtymyzda şanly seneler münasibetli täze binalaryň açylmagy inni asly däbe urly. Ýurdumyzyň baş şäherine bina edilýän meden durmuş we önümçilik maksatly desgalyň guruluşy, olarda milli binagarlyk ýörelgeleri bilen häzirki zamanyň öten tejribelerini utgaşdyrylmagy we desgalyň guruluşynyň ýokary hil derejesine iýe bolmagy bilen baglanşykly meseleler arkadagy prezidentimiň kim işçilik üns merkezine saklanýar. Hormatly prezidentimiň ak mermerli paýtagtymyda wasp edýän täze kitabynyň neşir edilmegi türkmen halkynyň buýsanjyny hasy belende öterdi. Çünki hormatly prezidentimiň döredijilik zihininden dören täze kitap Aşgabatyň 140 ýyllygyna we watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk bayramyna ajaýyp sowga döwürli. Dawran dowamynda milli liderimiň Ak şäherim Aşgabat adly täze kitabyndan parçalan okulmagy bu ýerde guralan çäreň ähmiýetini artdyrdy. Döwlet başlarymyzyň täze kitaby sağlaşykly ötüş ýoluny düşen we dünýäniň owadan ýaşaýyş üçin amatly şertleri özüne jemleýän şäherleriň kataryna mäkam orun alan Aşgabat baradaky mukaddes sena bolup durýar.
hormatly prezidentimizin paratatly we öňden görjülükli başçylygyna garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimizin awry mertebesi dünýä derejesinde dagaralan ya ýurdumyz asuda halkymyz agdyr bagtyar durmuşda ýaşaýar. Çünki hormatly prezidentimiz bizim halkymyzyň bagtyar durmuşyny üpçün etmek üçin ähli mümkinçilikleri döredýär. Hormatly prezidentimiziň bu ajaýyp Ak şäherim Aşgabat diýen kitaby ören ýokary derejede bedelen fotosuratlar, ähli maglumatlar getirilen, çeper sada dille bölümler bir bilen utgoşukly, tanışykly ýazylan. Hatda şu kitap okap başlangda bir bölümünden beýleki bölümüne nähili geçip kitap okap tamamlaýanyňam bilmän galyatyn. Şunu ödi hormatly prezidentimiziň ören uly söz ustadydygyny, onsoňam her bir işe ören ihlasly yürekden ýapyşanyny görkezýär. Gadyrly adamlar, elbetde Aşgabat şäheriniň binagarlygy, Aşgabat şäheriniň tebigat gözelligi, Aşgabat şäheriniň inженер kommunikasiýalar ulgamyndaky täzelikleri, maklady bir söz bilen aýdanyňda bagtyar adamlaryň şäherine öwürlendigini bellemek bolýar. Aşgabat şäherimiziň gözel paýtagtymyzyň 140 ýyllyk bayramynyň bellenji günleriniň öňü tiretine towgud eden Ak şäherim Aşgabat diýen kitap üçin köp sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimize şunun ýaly jewher paýgatyndan dören kitaplarynyň höwüriniň köp bolmagyny arzu edýär. Şeýle de gadyrly adamlar hormatly prezidentimizi bizi bagtyar durmuşda ýaşatmak, garaşsyz baky tarap Türkmenistan döwletimiziň awraýny mertebesini dünýä derejesinde belent derejelere çykarmak, asla dünýäde paragatçylygy, howpsuzlyk we durnukly ötüşüpçün etmeklikde alyp barýan işler üçin sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimiz bu işlerde geljekde de diň üstünlikleriň ýaran bolmagyny arzu edýär. Şeýle de pursatdan peýdalanyp hormatly prezidentimizi siziň hemmäňizi yetip gelýän Aşgabat şäherimiziň 140 ýyllyk bayramy bilen tüýsürekden gutlaýar. Goý mundan beýlägem Aşgabat şäherimiz güllesin, gül açsyn. Arkadag prezidentimizin täze kitabynyň tanışdyrlyş dabaratynyň aýdym taýly çykyşlary bilen utgoşmagy ýurdumyzda möhüm ähmiýeti bolan şäherleň şatlyk şowkuna betlenýändigini alamatlandyrdy. Aşgabat, suproýaýtan halat, duglaryň bagar. Belent ruha betlenen aýdym taýlar milli medeniýetiň, şöhratly taryhyň, bagtyarlygyň, bagy wasanlygyň şäheri bolan paýtagtymyzyň öz boluşly keşbiniň wasfy bolup ýanglandy. Owadan sen Aşgabatym ýalkyn salyp jahana. Bir kara sen Aşgabatym nusgabak bahara. Mermerden don geýen merjen paýtagtym. Aşgabatym ak şekerim, ak bagtym. Davrada çykyş edenler Türkmen halkynyň buýsanjyny urulan ak mermerli Aşgabatyň kime taraplaýyn ösmegi, halkymyzyň esretli durmuşy ugruna ýygydarly alady diýen Arkadag prezidentinde alkyş sözlerini aýtdylar. Nurly watanım, aşk deminden gören şäherim, çiçek ýaýyp gelen baharım, şanyňa saýrasyn bilim Aşgabat, Aşgabat. Bugünkü geçirilen davara gatnaşanlar Mehriban Arkadagymyza bir agızdan ýüzlenme kabul etdiler. Ýurdumyzyň newtga toplumynyň işgärleriniň gatnaşmagynda da Arkadag prezidentimiziň şany sene münasibetli halkymyza sowgat eden Ak şäherim Aşgabat adly kitabynyň tanışdyrlyş dabarasy boldy. Türkmenistan paragatçylygyň onyşmaň watan ýylynda giňden dawaralandyrylýan şany seneleriň mukaddes garaşdyrylmyň 30 ýyllyk bayramyna we Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyna münasip tähme sowgatlaryny taýýarlaýan toplumyň agdy bir işgärleri milli liderimiziň täze kitabynyň ähmiýeti we many mazmuny barada giňişlerini gurrun etdiler. Häzirki döwürde ýurdumyzyň baş şäheri bolan ak mermerli Aşgabat bagtyarlygyň, eşretiň we nurany arzuwlaryň amala aşýan şäher höküminde ikrar edildi. Arkadag prezidentimiziň döredän ajaýyp eserini, Aşgabatyň taryhy, şunu onuň taryhy üçin gysga döwürde ýeten derejesi barada gurrun berilýär. Tanışdyrlyş dabaratyna gatnaşylar kitapda beýan edilýän wakanyň, pursatlaryň çeperçilik taýdan ýokary derejeye eýedigini, kitapda ýerleşdirilen suratlaryň Aşgabatyň häzirki ajaýyp keşfini beýan edýändigini tap, Arkadag prezidentimiziň bu eseriniň
Aşgabatyň wasbyny ýetirýän mukaddes sena adyny bellediler. Guinness'in rekordlar kitabynda puta orun eýleýän ak mermerli Aşgabady Aziýanyň merjen şäheri diýilýär. Munyň özi hormatly prezidentimiziň tagallaty bilen şäherde gurulýan binalaryň döwrap geçpe eýediginiň we şäherde degişli ekologiýa derejesiniň saklanýandygynyň hemde şäher gurulşyk maksatnamasy durmuşa geçirilenini, şäher ilatynyň abadan we eşretli durmuşynyň üçin edilmegini, amatlygyň, gödelligiň berkarar bolmagyna möhüm ähmiýet berilýändiginiň aýdyň netijesidir. Çıkış edenler hormatly prezidentimiziň dana paýgasyndan dören täze kitabyň Watanymyzyň ýüregi, Aziýanyň merjen şäheri Aşgabada bolan beýik töýgüni we bu ýytonjy barha joşdurýandygy, bagtyar nesillerimize agdy berlik, watançylyk, ymtanperwerlik, halalyk ruhunda terbilemekde, watandaşlarymyzy berkarar döwletimiziň gülläp ötme ugrunda beýik işleri ruhlandyrmakdan möhüm ähmiýete eýedigi bellenildi. Hormatly prezidentimiziň Akşehir Aşgabat adly kitabynyň binaýarlyk, teknik hünärler, injenerçilik, şeýle hem taryh, medeniýeti öwreniş, diplomatiýa babatdaky häzirki zaman ilim bilimleriň jemlenen ygtybar çeşmet hökümindäki gymmatyny onu okap başlan destine göz ýetirip bolýar. Täze kitapda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk öwründe paýtagtymyzy ösdürmekde gadanylýan üstünlükler we şäheriň häzirki zaman şäher diýen dereje eýe bolma hakyndaky maglumatlar has jikmejik gurrun berilýär. Davarada suçedenler bede wady bilen ötüşleriň belensliklerini tarap önemli gadam urýan Aşgabady wasp edýän täze eteri döreden de üçin arkada prezidentimize tüýt ýürekden çykýan hoşalyk sözlerini aýtdylar we hormatly prezidentimiziň adyny biragdan ýüzlenme kabul etdiler. Hormatly prezidentimiziň Akşehir Aşgabat adly täze kitabynyň tanışdyryş dawarasy Türkmenistanyň Adalet Ministrliginde de geçirildi. 14-nji maýda Awada Milli Täýäkçilik dowlagyny Türkmenistanyň keseliň ýaýramana garşy görüşýän adatdan daşar toparyň göçme mejlisi geçirildi. Oňa hormatly prezident gatnaşyp, öňde durýan wezipler keseldi. Ýurdumyzyň sağlyk uruş we derman senaty ministrligine bolan maslahatda şol wezipleri ýerine ýetirmeň uglary ara alyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň sağlyk uruş we derman senaty ministrligine Awada Milli Täýäkçilik dowlagyny we ýurdumyzyň şipaxanalaryna diýinjal şugramaň tertibi barada hormatly prezidentimiziň beren tapşyryklary boýunça pudagara iş maslahaty geçirildi. Maslahatda sağlyk uruş we derman senaty ministrliginiň döwlet migrasiýa gurulugynyň içeri işleri, bilim, energetika, owakyjylyk we daş gurşaw gorumak, sowda we daşary ykdysady gatnaşyklary ministrlikleriniň Türkmen ara gatnaşyk, Türkmen awtologları, Türkmen howa ýollary, Türkmen demir ýollary agentlik degişli jogapkär ýolbaşlary gatnaşdylar. Meýilleşdirilýän işleri barada jekmejek maslahatlaşylyp, hormatly prezidentimiziň tapşyryklary esasyna netijeli çözgütler kabul etdiler. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň, Bilim ministrliginiň, Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň hem Türkmen döwlet ykdysadyýat we dolanýyş institutynyň guramagyna, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni münasibetli baş kanunymyz we ýaşyl tugumyz eşeretli durmuşymyzyň kepilidir atly dawral maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Bilim ministrliginiň guramagyna Türkmenistanyň konstitusiýasy we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni münasibetli Magtymly Adynak Türkmen Döwlet Uniwersitetine beýik ýeňişliň nusgasy mukaddes tugum parla atly ilmi amal maslahat geçirildi. Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň nakyçary baş kanunum baky bagtym ýaşyl tugum dünýä ýalkym diýilip atlandyryldy. Ýaşylyk Kakaýew adyna Halkara Newt we Gaz Uniwersitetine Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni münasibetli ilmi amal maslahat geçirildi. Onu döwrümiziň belen sepgitleri barada gyçykyşlary giň germerildi. Türkmenistanyň telekommunikasiýalary we informatika institutyny Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni münasibetli berkarar döwletimiziň baş kanuny ösüşlerimiziň benyady mukaddes baýdagymyz dost doguluk nişany atly ilmi amal maslahat geçirildi. Murat Garif adyna Türkmen Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine pederleň paýhasy nesillere ýörelge atly maslahat geçirildi. Ensanperwer ilimleri we ösüş uniwersitetine geçirilen şähere şanly senelere bagyşlandy. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutyna Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli geçirilen ilmi amal maslahat Aşgabat Orta Aziýanyň merjeni diýilip atlandyryldy. Türkmenistanyň konstitusiýasy we döwlet baýdagy bagtyar geljek we ösüşlüň kepilidir atly ilmi amal maslahat Seýitnazar Seýdadynaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik institutyna geçirildi. Milli baýdagymyz garaşsyz baky bir tarap Türkmenistanyň batlyk adamlarynyň belent nişanydyr atly ilmi amal maslahat Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasyna geçirildi.
Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk bayramy münasibetli Bilim Ministrligi we Döwlet Mehmet Azadadynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň bilelikde ugranmagyny ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasyny bütewi bilim tory arkaly daşar ýurt dillerini dillerde dessan Aşgabat adly ilmi maglumatlar geçirildi. Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluşyk Institutynyň guramygyny Alamlar Akademiýasynyň Tehnologiýalar Merkezi bilen bilelikde Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllyk münasibetli Baky Bahar Aşgabat ösüşleriň ýoluna atly online görnüşli ilmi amal maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Owutxanadynaky Inженер Tehnologiýalar Universitetiniň mugallimleri we talip ýaşlary paýtatymyzdaky enäniň we çağanyň saglygyny goruş ilmi klinika merkeziniň lukmanlary bilen bilelikde mukaddes garaşdyrmamyň 30 ýyllygy we Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli geçiren online ilmi amal maslahaty häzirki zaman lukmançylykda biolukmançylyk elektronikasy ugrunyň ähmiýeti diýilip atlandyryldy. Türkmenistanyň garaşdyrlygyny 30 ýyl hormatly prezidentimiziň özgörtmeleri atly dowuşyk Türkmen Döwlet Maliýe Institutyny Demokratik Partiýanyň Ýaşlar Guramasynyň Merkezi Geňeşiniň Kerdeşler Arkalaşyklarynyň Merkezi Geňeşiniň hemem zinanlar birleşiginiň milli merkeziniň guramagyna geçirildi. Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutyny Bilim, Sport we Ýaşlar Siýasaty Ministrlikleriniň bilelikde guramaklaryna geçirilen maslahat esasy kanunymyz we döwlet baýdagymyz agzybirligiň we parahatçylygyň kepilidir diýilip atlandyryldy. Türkmenistanyň orta hünär okuw mekdepleriniň talipleriniň arasynda dürli okuw dersleri boýunça internet arkaly döwlet bäsliçikleriniň Lukmançylyk Universitetine geçirilen tapgyry ören netijeli boldy. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň Kerdeşler Arkalaşyklarynyň Mary Vilayet Birleşmesi Demokratik Partiýanyň Mary Vilayet, Mary şäher komitetleri bilen bilelikde guramaklaryna Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy hemem şanly garaşdyrmamyzyň 30 ýyllyk münasibetli aýdym sady dürüjlük dowuşy geçirildi. Türkmen Owugyjylyk Universitetine geçirilen ilmi maglumatlagat baş kanunum ýaşyl baýdagym halkymyň goşa buýsunjy diýilip atlandyryldy. Amanki Kilf adynaky mugallimçilik mekdebi bilen Daşowuzyň Bekisi Täkfi adynaky mugallimçilik mektebiniň talip ýaşlarynyň arasynda Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli teleköprü arkaly geçirilen çäre işçiň häsiýetli boldy. Bilim Ministrliginiň Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň Aşgabat Guruluşyk Orta Hünär okuw mektebiniň bilelikde guramaklaryna orta hünär okuw mekdepleriniň talipleriniň arasynda zekinden ziyada şygary bilen hünär ustadlygy bäsleşe geçirildi. Esasy kanunum döwlet baýdagym dille senam iň mukaddes aýdymym atly halipa we ýaş şahyrlygyň dörüjlük dowuşugy Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugy tarapyndan guruldy. Türkmen Howa ýollary agentliginiň howa gatnawlarynyň baş gullugyna geçirilen şäher şanly senelere bagyşlandy. Ýurdumyzyň ýokary kaziýetine Türkmenistanyň konstitusiýasy we Türkmenistanyň döwlet baýdagy kämilligiň ösüşiň we bagtyarlygyň bünyady atly däwral maslahat geçirildi. Türkmenistanyň döwlet serket gullugyna, Eşari işleri ministrligine, döwlet migrasiýa gullugyna geçirilen şäherler şanly seneleň däwralary bilen utgaşdy. Paýtatymyzdaky şekilleniş sunugy muzeýiniň gatnasyndan Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň gurulan göçme sergi şekilleniş sunugyny öz boşly siýasata urildi. Türkmenistanyň Inженер Техник we Ulu Kommunikasiýalar Institutynyň Demir ýol uluglary, fakultetiniň professor mugallimleri, okuwlary döwrewap şertlerde ýol goýmakda we guramakda sanly ulgamy mümkinçiliklerinden giňden peýdalanmagy ýokary netijelere beslenýär. Bagtyarlyk etrap kaziýetiniň etrap häkimligi, jigmeçlik guramalary bilen bilelikde geçiren maslahaty işçi häsiýete beslendi. Paýtatymyzdaky Bazar Amanfadynaky Döwlet Çağlar Kitaphanasy Aşgabat şäheriniň baş bilim müdürligi bilen bilelikde guramagyna geçirilen şäheresi adil kanun şöklen dünýä ýaýraýa diýilip atlandyryldy. Dokma Senat Ministrligi Zinanlar Birleşiginiň Merkezi Geňeş tarapyndan Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli paýtatymyzdaky Altyn Asr Haryşnaslyk merkezine zeminiň görkü zinan atly milli libasyň sergisi we görkezilişi dawarasy guruldy. Aşgabat şäher medeniýet müdürliginiň Baýgyr medeniýet öýüne büzmeýin etrap halk dörüjligi öýüniň guramagyna geçirilen meden şäheri de halkymyzyň bagtyarlygynyň esas nişanlarynyň ýurdumyzda belen tutulýanynyň aýdyň beýanyna urildi. Paýtatymyzyň durly künjeklerinde geçirilen ýurt şäheresi Ak şäherimiziň arasaçylyk babatda nusgulukdygyny ýene bir ýola suwd etdi. Munyň özü milli liderimiziň edilderli durmuşa geçirýän şäher guruluşyk maksatnamasynyň aýdyň netijesidir. Paýtatymyzyň gözel keşfi, arasalygy, häzirki zaman şäher ilatynyň durmuş derejesiniň möhüm görkezijisi bolmaklan şäklenmän, eýsem ol bu ýerde ýaýwanlandyrylan adamlaryň mehriban watany bolan gatnaşygyny işeňleşdiren, hemem aňyny täsir eden giň meçhurly özgörtmeleň netijesini alamatlandyrýar.
Ahir Ulayet Adalet Bölümünün Ahir Ulayet Prokuraturynyň qadiýatynyň hemem polisiýa müdürlüğiniň guramaklaryna geçirilen şäher işin häsiýeti weseni. Demokratik Partiýanyň Ahir Ulayet komisiýasynyň Akbudy tarap häkimliginiň guramagyna geçirilen davralama sagat täsirli boldy. Hormat prezidentiň Awada milisiýa haşyryklygyny diýen jaşy guramak barada geçiren masagyny uralyp, Balkyn Ulayet kitapxanasyna Balkyn Ulayet Saglyk Guraş müdürligi we garamagyndaky bejer uňlaş idaralar keselen gaýramana garşy görüşmek gullugy, Ulayet polisiýa müdürlikleriniň bilerekde guramagyna geçiren masagat uly ruhrenli weseni. Masagatı Ulayatyň saglyk ulgamynyň işgärleri öňdürýän jogapkärlik möhsümi guramaçylyk geçirme urunda ähli taýlalaryny etjekdiklerini anandyrdylar. Kimeme bu urda alyp barýan işler üçin hormatly prezident we hoşallyk bildirdiler. Balkyn Ulayatynyň Türkmenbaş şäheri taryhy we ülkeni ulaş muzeýiniň deňizçilik orta hünäri hökümeti bilen bilerekde geçiren şähersi netijeli tarapdan häsiýetlendi. Balkyn we Türkmenbaş şäher qadiýetleriniň Demokratik Partiýanyň Balkyn Ulayet komisiýasynyň Ulayet kitapxanasyna geçiren şähersi şany tenilen davralarynyň üstüne getirdi. Daşawud Ulayet qadiýatynyň guramagyna geçirilen maslahaty ýurdumyň konstitusiýasyna göre ýürütmediň kanunçylyk hukuk biniýadyny kämilleşdirmek boýunça alınıp barýan işler dogrusynda pikir alşyrly. Ýanglan diýarym 2021 ýylly telebäsçigi Daşawud Ulayatyna da ýokary guramaçylyk derejesine başlanyp, ol häzir günlerde uly ruhrenlik bilen dowam edýär. Telebäsçigiň gowada Gurban Sultanaja görüli tarap tapgyrlary özüniň egsilmeýän joşgulmaly tapawtyny Liverpool vilayatynyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň hememe vilayat kitapxanasynyň guramaklaryny Aşgabat şäheriniň 140 ýylyk münasibetli dawara geçirildi. Liverpool vilayat hememe Türkmenabad şäher qadiýatynyň guramaklaryny Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet paýdanyň münasibetli maslahat geçirildi. Şanly tenleri münasibetli Mar vilayat we Mar şäher häkimlikleriniň, vilayat medeniýet müdürlüğiniň, Demokratik we Agrar partiýalaryň vilayat komisiýetleriniň, kärdeşler arkalaşyklarynyň vilayat birleşmesiniň, hememe vilayat ýaşy guramasynyň birlikde guramagyna geçirilen aýdym sady dawara ören täsirli boldy. Bu şäher Gorunmak ministriniň Sultan Sanjar adynaky 3-nji ýürütülüşlerini harby mektebiniň şahsy düzme matlaşdy. Mar vilayat polisiýa müdürlüğiniň kärdeşler arkalaşyklarynyň Türkmen vilayat birleşmesiniň hememe Mar vilayat qadiýatynyň geçiren şäherleri şany tenilen dawarlar bilen goşdy. Şunlara gödeli Aşgabatymyň esasanlymanyň 140 ýyllyk şany senesiniň hormatyna paýtagtymyzda hememe ýurdumdan guraýatlaryna arkada prezident bilen başlanyşlar bilen daşky uşagyň gözelligini, jemgyýetimiziň tebigat bilen özara sazlaşygyny ünleýän ekologiýa çäreleri giň gyrymda ýabanlarly. Şany senenin hormatyna diýarymyzyň Liverpool vilayatyna geçirilen ekologiýa şähersi berqarar watanymyza hormatly prezident bilen parasatly başlandygyny, ekologiýa awadançylygynyň üpçün edilmegini, giň gurumly işleň alyp barýanyna dogry şaýatlyk edýär. Aziýanyň Merjan şäheri gözel paýtatymyna Aşgabatyň esasanlymanyň 140 ýylynyň hormatyna diýarymyzyň Liverpool vilayatyna geçirilen ekologiýa çähersi aýratyn many mazmuny eýe bolup, ol hormatly prezidentiň alyp barýan ekologiýa siýasatlarynyň ýurdumyzda giň golu tapýanynyň aýdym guwanamasyny görüli. Vilayatyň batýar aýatlary Gorkana Baharyň täsirli gözellikleriniň tämir howasy bilen goşýan ajaýyp tebigaty ýer säherde seyredip, täze uny ýokary ruhrenlik bilen garşy aldylar. Jemgyýetçilik uluglarynyň başga awtomobil hereketi çäklenlerine ekologiýa şäheresinde gün saýyn gözelleşýän Owadur şäherleriniň gözelliklerini seyran etmek hasam ýakymly boldy. Şuňky köpçüliklerine velosipedli ýürüşe gatnaşýan velosipedçileriň sazlaşykly udyň hatara ekologiýa şäheresine aýratyn gelişik berdi. Ýerigine belläp geçdik berqarar döwletimiziň batýarlyk döwrüne arkada prezident bilen taýyfyl taýlalary bilen biziň ýurdumyzda köpçüliklerin sporda hememe beden terbiýe hereketine, şeýle velosiped sportuny uly ünsürli. Türkmenaba şäheriniň Owudun heme giň köçelerine syňlaýan velosipedçilary mermer paýtatymyň esasanlymanyň 140 ýylynyň hormatyna gurulýan şuňky ekologiýa şäheriniň dawarlarynyň hemem sagdynlygy ünleýän velosiped ýürüşden hakyky lezzet aldylar. Gün saýyn gözelleşýän Türkmenabadyň betarap hyrgaýyny gurulýan dawarly şäheri hasam ýatygazy bolup, täsirligi özüne çekijiligi tapawtyny. Dawarda çykşanlar şany senäniň paýtatymyda gözel Aşgabatyň esasanlymanyň 140 ýylynyň bosagynda hormatly prezident bilen paýhas ummanyň dören Ak şäherim Aşgabat atly täze kitabynyň halkymyza gelip gowuşmagy, ýer günümiň göwün uşuny ganatandyryp şatlygyny goşulanýar. Dawarda ýabanlaryny aýdym sazlaşyklary mehmanlaryň şatlygyny goşulandyryp, ýokary ruhrenlik baýrady. Bu ýerde ýanglanan şyrny wada aýdymlarda Aziýanyň merjeni gözel Aşgabatymyz ýurdumyzda gadanlaýan şanly ösüşleri, türkmen sporty, sagdym durmuş ýürelgleri, tebigat gözellikleri, arkada prezident bilen rowaj işleri aýdym beýan tapdy.
Hormatly prezident bilen başlanıcı boýunça Irlandiýanyň ekologiýa şähereti paýtagtymyzda dawaraly ýagdaýda dowam edýär. Paýtagtymyzdan 140 kilometr hormatyna geçirilen ekologiýa şäheretine halkymyzdan aýratynam ýaşlaryň işe gatnaşmagy, döwlet başlanynyň tagalaty bilen ýaýwanlarlaryny giň möçürli şäherleň giň gollugy münasip bolýanynyň aýdyň beýany urly. Giň möçürli şäher münasibetli gurulan dawaralar hemem köpçüliklerini velosipedli ýürüşi, Aşgabat şäheriniň bilmeli tarapynyň ýaşaýjylary gatnaşdylar. Şununla bağlıqda paýtagtymyzdan ýaşaýjylarynyň idare kärhanlaryň, jemgyçilik gurumanyň wekillerini hemem beýleki adamlaryň köpçüliklerini velosipedli ýürüşe gatnaşmaklary, hormatly prezident bilen ýurdumyzda sagdyn durmuş ýerlerini berkitilmegini, ekologiýa ýagdaýynyň ýa-da gurulmagyny, esasy urudynýany döwlet siýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilýäniň suwutnamasyny urly. Hormatly prezident bu Türkmenistanyň köpçüliklerini sport şäherlerini şolsana velosipedli ýürüşler geçirmek babatda ajaýyp däwin başyny başlady. Bu başlangıç watandaşlarymyzyň dowly gollugyna münasip boldy. Munyň özi arkada prezident bilen öňe sürýän başlangıçlarynyň ähmiýetlidigini alamatlandyrýar. Köpçüliklerini velosipedli ýürüşleri guramak sportyny ekologiýa taýdan arasy görünüşini wagt etmek, hemem ýaşlaryň velosiped sporty bilen meşgul bolmagy bilen höwüslerini artyrmak uruny maksatnamalyny işlere amalga aşyrylýar. Paýtagtymyzda geçirilen ekologiýa şäheretiň dowamynda şäheriň ajaýyp ýerine piýada gedenje çykan adamlar, şol sana ýaşul nesin wekilleri hemem beýleki ýaşaýjylar, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýa-da ýokurulmagy uruny tagalla edýän arkada prezident bilen tüý sürükden çykýan alkyş sözlerini beýan etdiler. Şäheriň dowamyna çykyş edenler Türkmenistanyň saglygyny berkitmek, köpçüliklerini bilen terbiýany hemem sporty ösdürmek, ýurdumyzda amatly ekologiýa ýagdaýyny döretmek meselelerini hormatly prezident bilen aýratyn ünsberýän urlarynyň birdigini anlatdylar. Şeýle-de çykyşlarda milli liderimiň Ak şäherim Aşgabat atly täze kitabanyň şany sene münasibetli watandaşlarymyza ajaýyp sowut bolany belenildi. Bu kitabyň sahypalaryna paýtagtymyzdan geçmiş hemem şuny, ony mundan belägem ösürmek ýollary öz beýan tapdy. Dawaraň dowamyna sunuly satlaryň çykyşlary hasam berent kengde ýabanlany. Aydınlarda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwri, hormatly prezidentiň başçylygyna döwletiň we jemgyýetiň durmuşynyň ähli ulgamlaryny, şol sanda sporty gazanlan üstünlikleri, hormatly prezident bilen watanymyzda gullady ösürmäge hemem halkymyzyň abadançylygyny bütünletmäge gönükdirleni parasatly siýasaty, milli senamamyzyň şanly taryhy seneleri ruh berentlik bilen wasp edildi. Häzirki döwürde Türkmenistan parahatçylygyň anaşmaň watany şagarasyna geçýän ýylyň taryhy ähmiýetli wakalary barha giň germe eýe bolýar. Mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllygynyň hemem Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygynyň hormatyna gurulýan dawralar şadlyk şowhun ýata galjy pursatlary bilen dowam edýär. Ýurdumyzyň welaýatlarinden gelen dörejilik işgärleri we sunugat usatlary Ak mermerli Aşgabatymyz boýunça aýdym saly gezelenji guradylar. Munyň özi ýurdumyzda arkadagy prezidentimiziň başlanjy boýunça amalga aşyrylýan asylly işleň täsirli pursatlary beslenýändiginiň aýdyň beýanyna urly. Dörejilik işgärleri we sunugat usatlary, saatçylar paýtagtymyz boýunça awtobusly gurulun gezelenjiň dowamyna şäheriň ajaýyp künjeklerini sinlediler. Olaň gezelenişleriniň aýdym saly çykyşlary, joşkun tanslar bilen utgaşmagy bu şäheriniň dawrasyny we ähmiýetini hasam belende götürdi. Bayramçylyk lebasyna beslenen Ak mermerli Aşgabatyň günnüzleriniň yaramly bolşy ýaly paýtagtymyzyň akşamky görnüşlerini gaýtalanmajak gözüllik duýulýar. Özüniň elim oşary owşunly ışıkları bilen çarýana nur saçýan ajaýyp binalar, nurana şaý ýollar, felgäkler halkymyzyň ruhuny götürüp adamlaryň eşretli ýaşaýyşy peşkeş beren arkada prezidentimize bolan hoşallyklaryny artdyrdy. Aziýanyň merjeni diýilip ikrar edilen paýtagtymyzyň tyllaý akşamlarynyň gözülligi, dörejilik işgärleriniň we sunugat usatlarynyň kalplaryny joşdurup, olary täze ajaýyp eserler döretmäge ruhlandyrdy. Ören gyzykly hemem täsirli pursatlara baý bolan gezelenji gatnaşanlary döretmek, gurmak we beýik işlere dahil bolmak ugruna zerur mümkinçiliklerini döredilýäni üçin millilizmda çoňur hoşallyklaryny beýan etdiler. Şeýle-de olar özleri üçin döredilýän şertlerden netijeli peýdalanyp, munun beýlegem berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna amal bolýan beýik işleri we halkymyzyň eşeretli durmuşyna münasip derejede wasp etmek ugruna ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna inanyrdylar. Aziya Futbol Konfederasyasynyn kubu urnaky oýunlaryň nowatdak tapyryny ýerleşmede duşuklaryny şowly başladylar. Ma'lum bolýary degişli topardaky oýunlar Täjikistana hemem Kyrgyzstana geçirilýär. Kyrgyzstanda geçirilýän halkara ýarşyň ilkinji oýununy ýurdumyzyň ahal futbol topary üstünlikli başlady.
Ye toporçuda çıkış edýän futbolçylarymyzyň garşydaşlary Kırgızstanyň Dardoy, Täjikistanyň Ravşan toporlardyr. Yurdumyzyň ahal topory ilkinji duşuny Täjikistanyň Ravşan topory bilen geçirdi. Bu duşda iyilleşlerimiz ilkinji bolup hasa başdylar. Bu ýagdaý türkmen newtönleri baş müdürlüğiniň futbolçylarynyň artykmaçlygyny görkezdi. Jan köýürleriň uly gollawyna garamazdan Ravşan topory uly hasapda iyilleşlerimizden utuldy. Ahal özüniň garşydaşyny ýagny Täjik futbolçylaryny 3-1 hasabyna ýeňmek başardy. Bu üstünlük bizim futbolçylarymyzy täze ýeňişlere ruhlandyrdy. Ul hasapdaky ýeňiş şal tenere öz boşy sowgatdyr. Ahal inniki duşuny 17-nji maýda Kırgızstanyň Dardoy bilen geçirer. Toporçuda çykyş edýän Altnasır topormyzyň garşydaşlary Özbekistanyň Nasaf, Täjikistanyň Hojan, Kırgızstanyň Alay toporlardyr. Ma'lum bolýaly oýullar Täjikistanda geçirilýär. Aragatnaşyklarynyň topory ilkinji oýnuny yerli Hojan bilen geçirdi. 2-2 hasabyna deňlikde tamamlanan duşugy öz boşy üstünlük hasaplamak bolar. Bizim toporumyzyň garşydaşlarynyň 11 oýunçysyna derek 9 futbolçy bilen duşugy deňlikde tamamlamagy futboluň taryhynda ürän terek gabat gelýär. Şonuň üçin bu deňlik Altnasyryň futbolçylaryna indiki duşuklarda mümkinçilikleri dolu peýdalanmaga esasy güýç bolar. Seresaply oýnamak hem zerurdur. Altnasır indiki oýnuny 17-nji maýda Özbekistanyň Nasaf bilen duşar. Hormat almar, ne orta yurdumyň ulaýtana we paýtagyna Aşgabatda 15-nji maýda saat 20-den 16-njy maýda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habar bilen tanışýaryň. Balkan ulaýatyna azkem urtwar punortagy nordan teleskonto 9-4 metre ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 18-20 gradus gündüzüne 29-34 gradus kenar hareket raporuna 25-30 gradus maýry bolar. Ahir ulaýatyna azkem urtwar demirady kunmataran teleskonto 8-13 metre ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 14-19 gradus gündüzüne 30-35 gradus maýly bolar. Mary ulaýatyna az bultwar demirady kunmataran teleskonto 7-12 metre ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 13-18 gradus gündüzüne 29-34 gradus maýly bolar. Liverpool ulaýatyna az bultwar demirady kunmataran teleskonto 9-4 metre ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 13-18 gradus gündüzüne 30-35 gradus maýly bolar. Daşy ulaýatyna az bultwar demirady kunmataran teleskonto 9-4 metre ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 15-20 gradus gündüzüne 29-34 gradus maýly bolar. Paýtagyň Aşgabatda az bultwar demirady kunmataran teleskonto 8-10 metre ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 16-18 gradus gündüzüne 31-33 gradus maýly bolar. Yurdum boýunça maý aýynyň 16-syna magnit hadisasynyň goşuk täsirli bolmana başlaýar. Ýa-da watandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçberiniň hadadan 8 oturum artmagy bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňlenmek üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle heme ýaz pasyna howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazarlap, pasla uragy inmegi maslahat berýär. Mehriban ilaçları, bu düzümleri berk berjay etseňiz, ýylyň islenik pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary peşimize jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe aty watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ötüşýär esenýär. Ähli ötüşýän ödenine bolsa halkyň bähridi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edileşer.